Ýylyň jemlerine tenessek gözel eýsem 2022-nji ýyl nähili boldy? Nämeler getirdi? Ýyl çylşyrymly geldi diýsek ýalňyşmasak gerek. Öňünden çak edilen ýagdaýlaryň we garaşylmadyk pursatlaryň ençemeti ýüze çykdy. Hem dünýäde hem sebitde hem de Türkmenistanyň özünde özgörüşlükler emele geldi. Türkmenistandaky esasy özgörüşlükleriň biri häkimet çalyşdy. Bu ýagdaý barada jikmejik synymyzy dinläliň. Aramızdan gidip baryan 2022-nji ýylyň dowamyna Türkmenistanyň iň möhüm syýasy waka görüňsiz ýokary döwlet wezipesiniň ata Gurbanyny Berdimuhammedowdan ogul Serdar Berdimuhammedowa geçirilmegi boldy. Ýöne dogrusy ýurtda manaşyrlan soňky häkimet çalşygy diňe bir 2022-nji ýyla mahsus waka däl. Geçip baryan ýyl Türkmenistanyň soňky bir näçe ýyla ýaýwanlandyrylan häkimeti çalyşmak prosesiniň has takygy prezident wezipesini ata Berdimuhammedowdan ogul Berdimuhammedowa geçirmek prosesiniň netijelendirilen ýyly boldy. Ýylyň jemlerine bagyşlanýan bu makala Türkmenistanyň häkimet çalşygyna taýýarlygyň alamatlary hökmüne kabul edilen wakalaryň chronologiýasyna nazar aýlamaga synanýar. 2022-nji ýylyň 19-njy martyna Aşgabatyň Ruhyýet köşkü özüniň 22 ýyllyk ömrüne ikinji gezek iň bir dabaraly wakalaryň birine şaýat boldy. Kakaty Gurbanyny Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylyň 14-nji fevralyna kasam edip prezident wezipesine girişen köşkünde Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezipesine kasam kabul etdi. Qara galstuk, qara penjek, qara balak we ak köýnek geýnip sahna çykan ýaş Berdimuhammedow agras bakışlar bilen sag elini Türkmenistanyň konstitusiýasyna goýup türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etmäge kasam etdi. Mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly kasam edýär. Dawara gatnaşan hökümeti we paly halk wekilleri ýadow bakışlaryň astyna şowhuny el çarpyp täze prezidenti gutlady. Halkyň arkadagly zamanasy yglan edilen 2022-nji ýylda öňkü prezidentiň arkadag atlandyrylýan Gurbanyny Berdimuhammedowyň ýyl gözünden mediýanyň ünsünden çetleşmegini, onuň häkimet halkasyndan kenara çekilmegini çaklamak esassyz bolardy. Ex-prezident Türkmen parlamentiniň ýokarky palatasynyň halk maslahatynyň başlygy wezipesine galdy. Täze prezident destine köşk şahylary tarapyndan arkadagly Serdar atlandyryldy. Prezident wezipesini atadan oglu geçirmek prosesiniň dowamyna Türkmenistanyň uzak ýyllardan bäri dowam edýän awtoritar siýasatdan, raýat we syýasy azatlyklaryň berk çäklendirilmeginden, insan hukuklarynyň kemsedilmeginden, galybertede soňky bir näçe ýyl bäri ýitileşen ykdysady kynçylyklardan lagar düşen halka hiç ýyl reforma wadasy berilmedi. Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýyldan öň ýurdun syýasy sahnasynda kän bir görünmeýärdi. Ol 2016-njy ýylyň noýabryna Türkmenistanyň mejlisine deputatlyga getirildi. Ýöne ýaş Berdimuhammedowyň wezipe baskançaklaryna beýgelçi 2018-nji ýyldan soň batlandy. Ol 2018-nji ýylyň apreline Daşary işler ministriniň orunmasary wezipesine bellendi. 2019-njy ýylyň 1-nji ýarmyna Ahal welaýatynyň häkiminiň orunmasary, 2-nji ýarmyna bolsa bu welaýatyň häkimi wezipelerini bellendi. Döwlet mediýasy kiçi Berdimuhammedow bu sebite yol başçılık eden döwründe sebitde hem buğday borçnamasynyň hem de pawta borçnamasynyň üstünlükli berjaý edilenligini habar berdi. Serdar Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň fevralyna Senagat we Guruluşyk ministri wezipesine bellendi. Şonun bir ýyl soň 2021-nji ýylyň 11-nji fevralyna vice-premier ýokary döwlet gödäwçilik edarasynyň başlygy wezipelerini bellendi. Şeýle-de döwlet howpsuzlyk geňeşine girildi. Kiçi Berdimuhammedow gysga wagtyň içinde ýyly-ýylyna ýokary hökümet wezipelerini bellenilýän mahaly onuň halk gözündäki orny, ýyl öňündäki awry hem kepillendirilmäge çalyşylýardy. Kiçi Berdimuhammedow 2017-nji ýylyň dekabryna Ahal welaýatynyň Duşak obasyna bir saglyk merkeziniň açylyşyna gatnaşdy. 2018-nji ýylyň oktýabryna Günorta sebitde täze obalaryň düýbüni tutmak dabaralaryna gatnaşdy. 2019-njy ýylyň ýanwaryna bahasy 2,13 milliard dollarlyk ýyry awtobanyň guruluşyna badalygy berdi. Ýylyň dowamyna başga-da bir näçe möhüm desganyň açylyş dabaralaryna gatnaşdy. Ol wezipesiniň hasy ýokarlanmagy bilen hasy işçiňleşip ýurdun sebitlerine sapar edip başlady. Bazarlara aýlandy, halkyň hal ýagdaýy bilen gyzyklandy.
Buların ýany bolsa goňşy döwletlere, Özbegistana we Irana sapar edip prezidentler bilen duşuşdy. Türkmenistana Serdar Berdimuhammedowyň wezipe baskançaklaryna gystagly beýgeldirmegine paralel ýurdun döwlet guruluşyna möhüm üýtgetmeler girdilýärdi. Türkmenistan 2018-nji ýylda öňkü halk maslahaty gaýtadan dikeldildi. Munyň ýany eks-prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda kanun çykarjy ulgamy iki palataly görnüşe geçirmek barada teklip bilen çykyş etdi. Geçen döwrüň dowamyna Türkmen parlamenti destine iki palataly ulgama geçirildi. Gurbanguly Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň aprelinde täze kanun çykarjy ulgamyň ýokarky palatasy hökmüne esaslandyrylan halk maslahatynyň başlygy boldy. Şeýlelikde häkimiýeti atadan ogla geçirmek prosesiniň maňzyny yglan etmek üçin ýurtda ähli şertler dolu taýýar edilipdi. 2022-nji ýylyň ýanwaryna Gurbanguly Berdimuhammedow duýdansy ýagdaýda halk maslahatynyň nowatdan daşyr mejlisiniň geçiriljekdigini yglan etdi. Adatdan daşyr mejlisde möhüm kararlaryň kabul ediljekdigi aýdylýardy. Munyň ýany 11-nji fevralda köp garaşly nowatdan daşyr mejlis gelip ýetdi. Türkmen döwletiniň ýolbaşçy halkasynyň megerem soňky bir näçe ýyl bäri üstünde işleýän iri taslamasyny yglan etmegin, kontrolly prezident çalşygyny yglan etmegin tüýs wagty gelipdi. Sebäbi dalaşgär taýýar, halk taýýar, kanunçylyk taýýar. Galabersede eks-prezident üçin hemişelik wezipe taýýar edilipdi. Gurbanguly Berdimuhammedow mejlisden çykyşyna ýygnananlara ýüzlenip özüniň prezident wezipesinden çekilmek niýetini äşkär etdi. Ol bu niýetini döwleti dolandyrmakda ýaşlara ýol bermek islegleri bilen esaslandyrmaga çalışdy. Men ýurdumyzy üstünden täze tapyryny döwlet dolandyrsyna, täze zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýolbaşçylary ýol bermegi makul bilýär. Diýip köne prezident ýygnananlara ýüzlendi. Munyň ýany Türkmenistanyň mejlisi ýurtda möhletiniň prezident saýlawlarynyň geçirilýändigini yglan etdi. 12-nji martda belenen prezident saýlawlaryna çenli geçen 30 gün töwerek wagtyň dowamyna ýurtda saýlaw kampaniýalary ýaýbanlandyryldy. Saýlawlaryň yglan edilmeginiň ýany garaşlyşy ýaly Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedow prezidentlige dalaşgär hödürledi. Merkez saýlaw toporu kişi Berdimuhammedow derrew hasap aldy. Başga da 8 dalaşgär merkez saýlaw topar tarapyndan belli galyndy. Ýöne jemgyýetçilik pikiri ýurdun syýasy sahnasynda odal asla tanalmadyk dalaşgärler bilen deňeşdirilene Serdar Berdimuhammedowyň ýeňiji yglan ediljekdiginiň iki uçsuzluğunu öňe sürýärdi. Hamaly Serdar Berdimuhammedow üçin saýlaw kampaniýasy 2022-nji ýylyň fevralyna däldi. Has odal onuň wezipe baskançaklaryna beýgelip başlan döwürleri başlanan ýalydy. Muňa garamadan Azatlyk radiosynyň habarçylary bir näçe hepde dowam eden saýlaw kampaniýalarynyň dowamyna ýurt raýatlarynyň çol sany büdjet işgärlerinden öz seslerini Serdar Berdimuhammedowa bermegini talap edilýändigini habar berdiler. Awraýly halkary gurulmalary çol sany Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk gurulmasynyň Demokratik Institutlar we Adam Hukukları boýunça idarasy mundan ozal saýlaw ulgamyny ösdürmek babatda Türkmenistana beren teklipnamalarynyň berjaý edilmeýändigine esaslanyp saýlawlary synçy missiýasyny iýermedi. Türkmenistan 12-nji martda möhletiniň prezident saýlawlary geçirildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlaw güni käbir uçastaklarda bülletenleriň Serdar Berdimuhammedowyň peýdasyna üýtgedilmegi ýaly saýlaw düzgün bozmalary barada habar berdiler. Garaşly Türkmenistana şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsy demokratik hökümetler we awraýly halkary urumlar tarapyndan erkin we adalatly saýlawlar hökmüne ikrar edilmedi. Muňa garamadan merkez saýlaw topory Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowy 72,97 göterim ses bilen prezident saýlawlarynyň ýeňiji yglan etdi. Şeýlelikde 19-njy martda Serdar Berdimuhammedow kasam kabul edip prezident wezipesine girişdi. Tinçler Türkmenistana malaçylan häkimet çalşygyny sewit ýurtlar üçin howplu göreldi atlandyrdy. Glasgow Üniversitetiniň professory we Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermen Luka Ancheski saýlawlaryň ýyzyny Twitter ulgamyny paýlaşan postuny Türkmenistana durmuşa geçirilen dinastik miras düşerligi Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlar üçin howplu göreldi atlandyrdy. Türkmenistana durmuşa geçirilen häkimet çalşygy sewitde seýrek tolgunçuklaryň dören ýylyna gawat geldi. Ýylyň başlaryna Gazagystanyň hökümete garşy köpçüliklerin protestleri, Täjikistanyň dagly Badaxşan sewitine maý aýyna dören protestleriň ýyzyny çakmışyklary, Özbegistanyň Pakistan Avtonom Respublikasyna bolsa Tomus aýlaryna halk gozgolunlary bolup geçdi. Türkmenistana ýokary döwlet wezipesiniň Gurbanguly Berdimuhammedowdan Serdar Berdimuhammedowa geçirilmegi halkyň soňky bir näçe ýyl bäri ýüzbeýiz bolýan ykdysady problemlaryny, maliýe kynçylyklaryny ýeňletmedi.
Galy bersede yurtda dowam edýän çäklendirmeler, şol sany internet ulgamynaky garaşsyz maglumat çeşmeleriniň häkimetler tarapyndan berk gödäwçilikde saklanylmagy, söz we medeniýet azatlygynyň gysylmagy, hem de raýat azatlyklarynyň basgylanmagy bilen bagly ýagdaýlar şol öňkülügüne galdy. Serdar Berdimuhammedowyň döwlet başyna geçmegi bilen dören üýtüşükliginiň biri aýal gyzlara degişli boldy. Türkmenistana zenanlary edilýän basyşlar öňgörülüp eşidilmedik derejelere baryp ýetdi. Bu barada taýýarlanan giňişleýin maglumatymyzy dinleň. Türkmenistanyň zenan ýaşaýjylary 2022-nji ýylda öňgörülüp eşidilmedik derejede basyşa bar boldular. Häkimetler aýal gyzlaryň görküne, geyinişine we özlerini alyp barışyna gödökçülük etmäge finansiýa kosmetik hyzmatlary gadagan etdi. Gözellik hyzmatlaryny üpçün edenleri we olardan peýdalananlary ýydarlady. Zenanlaryň çagaly bolup bolmazlyk hukugyny çäklendirdi. Gender deňligini kanun taýdan gübä geçýän ýurtda aýallaryň awtomobil sürmek, ulaglaryň öňündäki oturgujunda oturmak, jeans balagyny we ak toy eşigi ýaly giyimleri giymek gadagançylyk astyna düşdi. Ýagly katynmadyk we köçelerde öz ärleri bilen el tutuşup ýören aýallar ahlak terbiýeçiligine çekildi. Zenanlary uçtan tutma gödökçülük aprel aýynda başlandy. Birden botoks, ýüz boýagy, makiýaj, saç boýaglary, emeli dyrnaklar ýaly kosmetik bedegler gadagan edildi. Gözellik salonlary ýapyldy. Şeýle hyzmatlary üpçün edýän saç bejerýän ustalar bir wada işsiz galdy we gyzlyny işlemäge mejbur boldy. Ustalar hem olaryň zenan müşterileri polisiýa tarapyndan tutsak edildi, jerime tede bar boldy. Aýallardan özlerine serenjan bermedlikden daşary dar köýnök, jeans, balak giýmezlik talap edildi. Döwlet edara karhanalarynda zenanlardan şeýle zatlary meýletin etmejegi hakynda dil hatalyndy. Gadagançylyklar zenanlaryň özlerini alyp barışyna hemdegdi. Aýallaryň köçelerde ärleri bilen elleşip ýöremeginiň, awtologlaryň öň oturgujunda oturmagynyň öňüni almak çärelerine polisiýa gatnaşdy. Aýal gyzlar babatynda şeýle gadagançylyklara, çäklendirmelere we kemsitmelere ýol beren hökümet ençime aýlap munyň sebäbini düşündirmedi we hatda bolup geçýän ýagdaýlary agzamakdan saklandy. Mesele türkmen resmiýetleri tarapyndan diňe ýekejek edek agdaldy. Iýun aýynda mejlisiň deputaty Serdar Arazow türkmen aýallary üçin kosmetik amallaryň gadagan edilmeginiň sanitariýa sebäpleri esaslanýanlygyny öňe sürdi. Zenanlaryň daş keşfine üst başyna özlerini alyp barışyna gödökçülük ýylyň aýagyna golay biraz gowşady. Hususan da bu paýtagtda duýuldy. Göz aýlaryň Daşgabatyň köçelerinde makiýajly, bedegli aýal gyzlar köpeldi. Sakkaly ýaş ýigitler hem gözeýildi. Ýogsa da sakkal östüren erkek adamlar da Türkmenistanda häkimetler tarapyndan berk daraldy. Aşgabatyň köçelerinde ýaşlaryň daş keşfi sebäpli saklanmagynyň bet edilenligini habarçylar oktyabr-noýabr aýlarynda habar berdiler. Goýy makiýajly, emeli dyrnakly gelin gyzlaryň her ýerde göze ilýänligini we zenanlaryň täze moda görä tikilen uzyn emma dar köýnekleri giýýänligini ma'lum etdiler. Aýal gyzlar arkaýyn ýüzüne kosmetika çalýarlar, ýigitler sakkal goýberýärler. Ýaňy ýakyny häkimetler bu zatlary agressiw garşylyk görkezýärdi. Dip Aşgabatdaky habarçymyz 7-nji noýabrda gürrüň berdi. Emma zenanlary gödökçülük biraz gowşan ýaly görünen hem bolsa kosmetiki usullary ulanýan aýal gyzlaryň ýurduň daşyna barýan uçarlara goý berilmedik pursatlary ýüze çykdy. Aýal gyzlarda botoks, emeli kirpik ýasama dyrnak bar bolsa migrasiýa işgärleri olary halkara uçurlaryna goý bermeýärler. Dip uçurdan düşürülen birnäçe zenan bilen söhbetdeş bolan habarçymyz 22-nji noýabrda Aşgabatdan habar berdi. Uçurdan galan zenanlaryň biri öz başyndan geçiren ýagdaýlary barada şeýle gürrüň berdi. Migrasiýa işgärleri muny ýokardan berilen tawşyryk esasynda diýip düşündirýärler. Dodoklaryňyz we emeli gözellik üçin goýduran beýleki zatlaryňyzy aýryp gelin. Gitmek pikiriňiz bar bolsa diýärler. Siziň dodoňyz emeli, sizi kompýuterdäki ýüz tanaýan programma hem tananok. Raýatlyk pasportdaky ýaly tebigy bolmasaňyz biz goý berip bilmeýäris diýärler. Dip 40 ýaşly Balkanly zenan azatlyga gürrüň berdi. Aýallaryň görküne aprelde başlanan gödökçülügiň güýzde biraz gowşamagyna garamazdan zenanlaryň özlerini alyp barşy häkimetleriň üns merkezinde galdy. Türkmen medeniýetinde durmuşa çykan zenanlary özlerini nädip alyp barmalydygyny öwredýän ýörüýte makalalar çap edildi. Oktýabrda ýurdun esasy neşirleriniň biri bolan Bitarap Türkmenistan gazeti gepleşik diýip sorularına degişli makala çap edip aýallaryň öz ärlerine sülmüräp hormat bildirmelidigini ýazdy.
Şoňa megdeş makala noýabr aýynda türkmen medeniýetinde ýene de çap boldy. Maşgala pedagogikasyna bagyşlanan makalada hususan da türkmen maşgalasynda gelin näme etmelidigini sözsüz aňmaly, islegleri bakyşdan duýmaly, işaratlara düşünmeli, düşüp bolmaly diýilen pikirler öňe sürildi. Türkmen häkimetleriniň ýylyň dowamında ýananlar bawatynda ýöreden gözegçiligi maşgala derejesinde zuluma ýol açdy. Köpçülüge ma'lum bolan videolaryň birinde gözellik salonyna baran ýananyň adamsy tarapyndan ýenjilenligi görkezildi. 3 awgust Azatlyk radiosyna gowşan 2,5 minutlyk video gözellik salonunda orta ýaşly aýal maşgalanyň ýenjilmegi bilen başlandy. Gahargadawa menen orta ýaşly erkek adam aýaly köpçüligiň öňünde rekimsiz urdy. Bu adam gyýgyryp paýyş sözleri gaýgyrmady we aldygyndan aýaly urdy we ony ýere ýykyp depdi. Video düşürülen bu ýagdaý jüwüdiň jaýdan çykyp gitmegi bilen tamamlandy. Videodan görünüşi ýaly gözellik salonunda ona golay başga ýanan bardy. Olar gorky hem nägilelik bildirdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeti bu videonyň köşüdäki salonlaryň birinde düşürilenligini aýtdy. Aýal maşgala edilen bu zorlugy görkezýän videony ilkinji bolup çap eden Türkmen News garaşsyz neşri hem videonyň Aşgabatyň golayyndaky köşe etrafynda elitni diýilip atlandyrylýan jaýlaryň birinji gatyndaky gözellik salonunda düşürilenligini habar berdi. Ýylyň dowamında Türkmenistanda ýananlara görkezilen öňgörüli we şedilmedik basyşlar ýurduň Birleşen Milletler Guramatynyň aýal gyýlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat geldi. Bu aralykda şu ýyl Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan çap edilen hatabat türkmen maşgalalarynda her 8 aýaldan biriniň fiziki ýa-da jinsy zorluga tedewar bolýanlygyny paş etdi. Türkmenistandaky maşgalalarda aýalyň durumy we saglygy at bilen sentýabrda çap edilen hatabatdaky maglumatlar Türkmenistanyň Ahal Balkan Daşoğuz, Lebap we Mary vilayetlerinde şeýle hem Aşgabat şäherinde ýaşaýan 3000 töweregi hojulukda geçirilen barlyklara her hojulukdaky 18 we 59 ýaş aralygyndaky aýal maşgalalar bilen geçirilen söhbetdirşlikleri esaslandy. Barlygy gatnaşan aýallaryň 12% özleriniň maşgalada fiziki zorluga ýa-da jinsy zorluga tedewar bolýanlygyny aýdypdyr. Türkmenistanda aýallar bawatyndaky çäklendirmeleriň ýene biri abort gadagançylygyna degişli boldy. 2022-nji ýylyň 17-nji martynda güýje giren kanun ýananyň islemedik göwrüliligini aýyrmak üçin ruhsat berilýän möhleti 10 hepdeden 5 hepde düşürdi. 2015-nji ýylda kabul edilen ýöneşondan bäri güýje girmedik bu kanunyň durmuşa geçirilmegi prezident Serdar Berdimuhammedow döwlet başyna geçen soň girdilen ilkinji kanun üýtgetmeleriniň biri boldy. Emma kanunyň güýje girmegi ýylyň dowamında abort etdirýänleriň sanyny azaltmady. Ýöne saglyk pudagynda para horluk artdyrdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky korrespondentleri birnäçe saglyk işärine we ýananlara salgylanyp bu gadagançylygyň aýallar hastaxanalarynda has köp para horluga ýol açanlygyny habar berdiler. Bu aralykda lukmanlar hem ýananlar Türkmenistanda göwrüllügiň öňüni almak üçin zerur serişdeleriň ören azdygyny we köpler üçin el ýeterli däldigini aýdarlar. Birleşen Milletler Guramatynyň Ilat fondy bolsa Türkmenistanda 15 we 49 ýaş aralygynda 160 000 töwereg aýalyň göwrüliligini öňüni almak ýa-da iýde süýşürmek isleýänligini habar berdi. Emma maglumatda olara göwrüliligin häzirki zaman öňüni alyş serişdelerini ulanyp bilmezliginiň päsgel berýänligi bellendi. Gepriýär Azatlyk radiosy efirde ýylyň jemlerine bagyşlanan ýürüýti gepleşigimiz. Ony Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýewa we kärdeşim Maksat Ataýew alyp barýarys. Ýylyň iň esasy wakasyna öwren we tutuş dünýä täsir ýetiren ýagdaý Ukrainada dowam edýän uruş boldy. Ukrainadaky uruşyň täsiri Sowet ýurtlaryna hem duýulýar. Merkezi Aziýa ýurtlary Orsetň goňşy ýurduny görkezýän agresiýasyna açyk garşy çykmaýan bolsalar goldowun bermeýärler. Ýoksa da bu meselede Türkmenistanyň pozisiýasyny agzasak ýerlikli bolardy. Türkmenistanyň ýolbaşçylary Ukrainada barýan uruş hakda dymny, emma odalyk ýerlerden tapawutlykda Orset ýolbaşçylary bilen gatnaşyklary epesli artdyrdy. Bu ýagdaýa syýasy bilenmeler tarapyndan Türkmen rejiminiň saklanyp galmagy ugrunda edýän tagyllarlar diýilip baha berildi. Sebäbi ýylyň dowamında Merkezi Aziýanyň tas ähli ýurtlarynda syýasy jemgyýetçilik tolgunçlyklary ýüze çykdy. Özbekistanyň Türkmenistanyň gapdalyndaky Garagalpakstan awtonom sewtinde iýunda köpçüliklerin protest boldy. Maýda Täjikistanyň Daglyk Badaxşan awtonom regionunda ilki protestler soňra çaknaşyklar döredi. Bu ýagdaýlardan has öň Gazagstanda öňgörüli edilmedik derejede köpçüliklerin protestler döredi.
hakda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň ilkinji daşary ýurt resmi saparlaryny Russiýa Federasiýasyna we goňşy Eýrana amal aşyrdy. Ýöne bu iki döwlet 2022-nji ýylda halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýazgyrylan hereketleri zerarly barha köp ykdysady sanksiýalara tedewar edildi, üzgünleşdirildi. Bu maglumatyň jekme-jekligi bilen tanyş boluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Russiýa we Eýran 2022-nji ýyldaky hereketler zerarly barha köp halkara sanksiýalaryna duçar boldy. Olar tewda gatnaşyklaryny saklap kalmak üçin mundan beýlek nirelere ýüz tutup bilerler. Jogap birek-biregine we hat kiçi öňe döwletleri ýöne bilermenler sanksiýa girdilen ýurtlardan barat bolan şeýle bölek büçük birleşigiň kuwatyna ýa-da olaryň günewatar bilen sowda pudogyna täsirli bäsleşmek ukybyna şüphe bildirýärler. Russiýanyň we Eýranyň barha çäklendiriji halkara ykdysat sanksiýalaryna duçar bolmagy bilen bu iki ýurt jeda şäherlerinden turup bilen sowda gatnaşyklaryny ösdürmek tagallarlarynyň çäklerini birek-birege we bir meňdeş sanksiýalar aslynda galýan döwletleri ýüz tutdular. Russiýa we Eýran halkara bank ulgamlaryndan, eksport bazarlaryndan hem-de daşary ýurt çeşmelerinden we tehnologiýalarynyň ymykly kesilen soň öýdara sowda gatnaşyklaryny güýçlendirdiler. Şol bir wagtda bu iki ýurt insan hukuklarynyň depelenmegi we beýlek kemsitmeler zerarly Birleşen Ştatlary hem-de Ýewropa Birleşigi tarapyndan sanksiýa girdilen Demirgazyk Koreýa we Belarusiýaly özüňe döwletleri bilen Venezuela we birmeýaly ýurtlarla ykdysady gatnaşyklary ýola goýdular. Ýöne şeýle döwletler günewatara garşy görüşmek ýaly umumy tagallanyň çäklerini birek bilen hyzmatdaşlygy istek bildirýänler bolsalar, köpden bäri dowam edýän bäsleşlikler, logistik kynçylyklar we önümleriň bir meňdeşligi sanksiýasyna üstünlik birleşigiň täsirini ymykly çäklendirýär diýip bilermenler aýdýarlar. Olar geografik taýdan dagynyk ýerleşýär, olaryň birek-birekden alara we satara zatlary ýok we olar biri-birilerini halamaýarlar diýip ABŞ-nyň Gazna departamentiniň öňkü resmisi häzir Castellum Nokot AI geňeşdarlyk firmasynyň baş müdiri bolan Peter Piatetski aýtdy. İçinde bolarlyk toporçu däl, gaterwet diýip ol belledi. Russiýa we Eýran bu ýyly dünýäde iň köp sanksiýa girdilen iki ýurt hökmüne gadam basdy. Geçip barýan ýylda halkara ýazgyryşlary getiren hereketler zerarly olar jogapkärçiligi çekmek üçin edilen synanyşyklar bu iki ýurdun problemlaryny diňe erwetleşdirmek bilen boldy. Russiýanyň fevralda Ukraina giňerimli çöldüşi ýurdun düşewüntli energetik pudogyny nişana alýan bir topor täze sanksiýalary ýol açdy. Köp sanly Rus banklary dünýäniň iň ýeri maliýe geçirme ulgamy bolan SWIFT ulgamyndan çykaryldy. Bu bolsa Moskwanyň sowda amallaryny ýerine ýetirmek mümkinçiliklerini ymykly çäklendirdi. Beýleki bir esas energiýa eksportçysy bolan Eýran özüniň jedel ýadro maksatnamasy bilen bagly dünýä güýçlüğüne arada ýatyrylan ýadro şertnamasyny gaýtadan dikeltmek maksady bilen geçirilýän gepleşiklerde häzirki bar bolan sanksiýalaryň aradan aýrylmagyny umyt etdi. Muňa derek Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi Eýranyň Russiýanyň Ukrainada kurşuna berýän goldawy sebäpli hem de onuň ýurtda oturumly häkimetde garşy geçirilýän protestlerdäki basyp ýatyrmalary zerarly Tehrana garşy täze sanksiýalar girdi. Tehran we Moskwa Ukrainada uruş başlamadan ozalam sanksiýalardan sowulup geçmek tagyrlarynyň çäklerini, sowda şertnamalaryny baglaşmagyň artykmaçlyklaryny gödeňinde tutýardy. İki ýurdun resmileri ýanwarda Moskwada duşup ykdysady hyzmatdaşlygy, şol sany önümçilik we energetik budaklaryna hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşýan mahaly Eýranyň we Russiýanyň ikisi de sanksiýalar bilen nişana alyndy we olar bu pursatdan peýdalanyp bilerler diýip Eýranyň Nevit ministri tweet ýazdy. Eýranyň prezidenti Ebrahim Raisi noýabrda Rus wekiliýetini Tehrana kabul edip Moskwa bilen gatnaşyklary strategik derejede çykarmagy wada berdi. Ol munyň Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň sanksiýalar we durnuksuzlaşdyrma siýasatlaryna iň aýgytly jogap boljakdygyny aýtdy. Günewatara garşy gitmäge istek bildirýän beýleki ýurtlaryň Moskwanyň we Tehranyň üntini öýellerini çekdi. Russiýanyň uruş tagyrlaryna berýän goldawy zerarly hem de 2020-2021-nji ýyllarda hökümete garşy geçirilen protestler basyp ýatyrmagy sebäpli sanksiýa astyna düşen Belarus şu ýyl Moskwa we Tehran bilen sowda gatnaşyklaryny ösdüren täze şertnamalar baglaşmak mümkinçiligine eýe boldy. 2014-nji ýyldaky protestleriň ýygyny ABŞ we Ýewropa Birleşiginiň sanksiýalaryna sebäp bolan Venezuela şu ýyl Tehran bilen 20 ýyllyk hyzmatdaşlyk şertnamasyny baglaşdy. ABŞ hökümetiniň öňkü aňtuw resmisi we häzirki wagtda TD International Towakkalçylyk aňtuw kärhanasynyň ýolbaşçy düzüminiň agdasy bolan Benjamin Tsaynyň pikiriçe Belarus we Venezuela bilen bir hatarda Demirgazyk Koreýa, Siriýa we Birma, Russiýa ýa-da Eýran bilen sowdada rol oýnaýar. Ol ýazmaçy beren tesbirini Hytaýyň Russiýanyň we Eýranyň energiýa importlarynyň peýda görýändigini, ýöne sanksiýalar bozman
Russiýa bilen Irana diplomatik we ideologik taýdan goldaw berip näzik deňagramlyk oýuny oýnaýanyny aýtdy. Sebäbi Hytaý Günbatardan kesilmegin hötdösünden gelip bilmez diýip çaý aýtdy. Geň ýeri Russiýanyň Hytaýa eksportyny ýokarlandyrmak üçin bahalary arzanlatmagyna, Iranyň neft satmak ugruna tagallalaryna ziýan ýetirilmegi hökmüne garaldy. Hytaý we Russiýa sentýabrda ujuýpsyz zat bilen Iranyň göwnüni awlady. Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň başyny çekýän bu iki ýurt Iranyň gurama resmi taýdan hemişelik agza bolmagy babatda ulalaşdy. Bu bolsa sewda gatnaşyklarynyň östürilmegine ýol açýar. Halkara iýermeler we maliýe hyzmatlar babatyna päsgelçiliklere duçar bolýan sanksiýa synak döwletler özara sewdada dürli usullardan peýdalanýarlar. Olar abaşa dollary bilen denominirlenmedik sewda ýa-da barter bilen meşgullanýarlar diýip çaý ýazýar. Meselem Günbatar sanksiýalary Russiýanyň Hytaý bilen iki taraplyň sewdada barha köp Hytaý ýuwanyny ulanmagyna getirdi. Russiýa dary karhanalary hem kriptovalyutalary ulanmak arkaly sanksiýalardan sowulmagy synançyk etdi. Russiýa bilen Iran köpden bäri dollar merkezi sewdanyň öňüne geçmek üçin alternativ valyutalar döretmek baradaky pikirleri öňe sürüp gelýärler. Russiýa 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny ele geçirip hem de günnogar Ukrainada Russiýaça separatistleri goldap sanksiýasyna düşeli bäri Swift ulgamyna derek öz bank ulgamyndan peýdalanmak mümkinçiliklerini giňeltmek babatda synançyk edip gelýär. Şu ýyl Russiýa bu ugurda Irany höwesli hyzmatdaş tapdy. Iran import ulalaşyklaryny aýdylmaýan bir kriptovalyutada baglaşanyny öňe sürdi. Iki döwlet dollarsızlaşma synançyklarynyň çäklerini milli valyutada sewda etmek babatda hem de özleriniň işläp düzen bank tölew ulgamlaryny değişlilikde mir we şetap tölew ulgamlaryny bir-birlerine uygunlaşdyrmak boýunça tagalla etdiler. Iranyň we Russiýanyň sanksiýasyna döwletler bilen göni sewda gatnaşyklary şowsuz bolan halatlaryna olar harby enjam, tilsimat ýa-da tejribe alşdy. Birleşen Ştatlar Demokratik Koreýany Ukrainada barýan uruş terrorly ýaragat ýaşyplar adalyan Russiýany ok däri bilen üpçün etmekde aýplady. Iran bu aralykda Russiýany Ukrainadaky söwüş meýdany ulanýan söwüşçüň we kamikadze dronlary bilen üpçün etdi. Britaniýa bolsa Russiýany ötön harby komponentler bilen Irana tölewini ýygyna gaýtarmakda aýplady. Şeýle sowulup geçmeler bir tarapy Piatetski Iranyň Russiýanyň we beýleki sanksiýasyna döwletleriň öz aralaryna şu wagt için onsuzam eksport edýän haritlaryndan başga sewdalaşar ýaly çiğ mallarynyň ýokdugyny aýdýar. Ol ýerde esasan şol problemi bar. Hawa, siz birek bilen biznes edip bilersiňiz. Ýöne sizde hakykatda beýlekiniň isleýän zady ýok diýip Piatetski aýtdy. Russiýa, Iran we Belarus bularyň äklisi energiýa öndürjileri bolup durýar. Russiýanyň Hytaý we Hindistan arada sewdany artdyrmagy bilen Iranyň eksportlary haýallady. Russiýada Belarusda öňüne barjy dökün eksportçylarydyr. Belarusyň bazarlardaky möhüm eksport harydy kali dökünleri bolup durýar. Russiýanyň içerki awtomobil senagatynyň kynçylyklary Iranyň ulaglary we ätýaş şaýlaryny eksport etmek tagallalaryna gapaşdy. Ýöne Iranda öndürilýän awtoulaglaryň howpsuzlygy bilen bagly aladalar bu ugurdaky istenlik ulalaşygyň üstünlüğine kölege salýar. Edil şeýle Tehran sanksiýalardan sowulmak tagallalarynyň çäklerini awgust aýynda Russiýany uçurlaryň ätýaş şaýlary bilen üpçün etmek babatda ulalaşypdyr we Moskwa bolsa geçen ýyl Rus uçurlarynyň Irana eksport edilmegi babatda Tehran bilen düşünşmek ulalaşygyny gazandy. Ýöne bu ulalaşyklary durmuşa geçirmek mümkinçilikleri sonra gastyny. Russiýada adamlar Iran awtoulaglaryny sürmek istemýär we Iranly adamlar Rus uçurlaryna uçmak istemýär diýip Piatetski aýtdy. Muňa garamadan Russiýada da, Iranda da resmiler öz aýtmaklaryna görä Günbataryň özlerini ykdysat taýdan öňleşdirmek tagallalaryna garşy görüşmekde gyzyklanma bildirýän döwletler bilen täze sewda mümkinçiliklerini isse bildirmegi dowam etdirýärler. Rus prezidenti Vladimir Putin 15-nji dekabrda öz ýurdunyň Aziýadaky, Latin Amerikasynaky we Afrikadaky hyzmatdaşlary bilen sewda gatnaşyklary ösdürmegi dowam etdirjekdigini aýtdy. Biz asla özüňi öňleşdirmek ýoly bilen gitmeriz diýip Putin aýtdy. Gaýtan biz gyzyklanma bildirýän hemmeler bilen hyzmatdaşlygy giňeldýäris we giňeldir diýip ol bellidi. Ýöne bar bir sanksiýa girdilen döwletleriň arasyna gelişikleriň köpsi kiçik we urumly bolup ekspertler Russiýanyň we Iranyň hemde olaryň bölek puçuk sewda hyzmatdaşlarynyň özlerine garşy jezat şäherleri diýýänlerine garşy täsirli görüşmek mümkinçilikleriniň çäkildigini aýdýarlar. Sanksiýalardan sowulmak şäherler rejimiň aman galmagyny üpçün etipler. Ýöne ykdysady ösüş getirmez diýip çaý aýdýar. Bu sanksiýasyna döwletler birleşiginiň Günbatar bilen ykdysady bäsleşligi akla sygmajak zat.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen ýylyň jemlerine bagışlanan ýöreýte gepleşigimizi tamamlaýarys. Onu Pragadaky studiodan men Maksat Ataýew, kardeşim Gözel Hudaýberdiýew bilen bilelik alyp bardyk. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Öňümüzdäki ýyl ählimide asudalyk, saglyk we bereket getirsin. Täze ýylyňyz düşümli bolsun, hormatly radio dinleyijiler.